Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Aşgabatda Türkiýanyň eksport haritlarynyň sergisi geçiriler. Türkmenistan 2029-njy ýyla çenli TV gaz önümçiligini 116 milliard kub metre ýetirer. Türkmenistan ýa-ni Hytaýyň TV gaz sowdasynyň möçüri 415 milliard kub metre deň boldy. Mançini Sauda Arabistanyň baş tälimçisi wezipesinden boşadyldy. 2024-nji ýylyň 4-6 dekabry aralygynda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine Türkiýanyň eksport haritlarynyň sergisi geçiriler. Türkmen paýtagtynda Doganlyk Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisini guramak asylly däwe urildi. Üstümizdäki ýyla bu sergi 11-nji ýylda geçirilýär. Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň sergiler toplumunda geçirilmegi gözüňde tutulan bu sergi Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasy hemde Türkiýanyň uluslararasy meridian fuarçylyk kompaniýasy tarapyndan gurnalar. Köp uğurlu sergide Türk harit öldürjüler tarapyndan eksport edilýän ýokary hili önümler, senagat pudoklary hemde obuqaçylyk üçin enjamlary we ätiýaçlyk şeýleri, guruluşyk serişdeleri, durmuş enjamlary we elektronika ýuwjy serişdeler, dürli kosmetika önümleri, hojalyk haritlary, köke süýüjü önümleri görkezdiler. Sergi türkmen we türk işgöwürleri üçin hyzmatdaşlyk etmek, hyzmatdaşlygyň geljegini aralyp maslahatlaşmak we tejribe alşmak üçin ajaýyp mümkinçilik döredir. Hususan Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky ykdysady gatnaşyklary pogtalandyrmakda iki ýurduň arasynda sowda we maýy goýumlaryny giňeltmäge şert döredir. Türkmenistan 2029-njy ýyla çenli TV gaz önümçiligini 116 milliard kub metre ýetirmegi maksat edilýär. Bu barada Aşgabatda geçirilýän Halkara Neft Gaz forumuna Türkmen Gaz Döwlet Konserniň müdirliginiň başlygy Rüstem Tekaýew belläp geçdi. Onuň bellemegine görä çykarylýan TV gazyň ýartyndan gowragy eksporta niýetlenendir. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyza 2022-nji, 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda TV gazyň önümçiligini 116 milliard kub metre ýetirmek maksat edilýär. Rüstem Tekaýew häzirki wagtda Türkmen Gaz Döwlet Konserni tarapyndan ykdysady ösüşe goýnukdyrlan tasamalary durmuşa geçirýändigini bellädi. Olaryň hataryna 118 kilometr uzunlygyndaky Şatlyk Garagum gaz geçirjesiniň, 124 kilometr uzunlygyndaky Garagum Malay gaz geçirjesiniň, şeýle hem Baýyp derýalyk we Dowletabad derýalyk gaz geçirjeleriniň aralygynda 58,12 kilometr uzunlygyndaky gaz geçirjesiniň gurulşy bar. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Hytaýyň arasyndaky TV gaz sowdasynyň möçüri 415 milliard kub metre deň boldy. Bu arada 29-njy ýylda geçirilýän Türkmenistanyň neft we gaz 2024 adly halkara maslahatyna gatnaşan Hytaýyň iri neft gaz kompaniýasy bolan TNPC kompaniýasynyň baş direktoriniň ornasary belläp geçdi. Türkmenistan bir goşok bir ýol başlangyjynyň ornuna yerleşýän möhüm ýurtlaryň biri. Energetika hyzmatdaşlygy Türkmenistan bilen Hytaýyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň möhüm bölegidir diýip Hytaý kompaniýasy wekili belledi. 30 ýyldan gowrak wagtdan beri Hytaý bilen Türkmenistan TV gaz ulgamda hyzmatdaşlyk edýär we bu hyzmatdaşlygyň çäginde 5 goşmak işgöwürlik gatnaşyklary ýoly goýuldy. Ol hem önümçilik, turwa geçirjiler, sowda, maliýe we TV gazyň inženerçilik hyzmatlary bolup durýar diýip Hytaýyň wekili aýtdy. Ol iki ýurduň arasyndaky TV gaz hyzmatdaşlygynyň strategik, uzak möhletleýin we geljegi uly ugur bolup durýanyny ma'lum etdi. Hytaýyň kompaniýasynyň wekili geljekde Türkmen Hytaý energetika hyzmatdaşlygy, energetika ulgamynyň we ýataklary gözlemek işiniň sanylaşdyrylmagy, pes uglerodly tehnologiýalar, uglerod bitaraplygyny gazanmak, metan zyňanylarynyň gözegçiligi, ýaşly we durnukly energetika ýar uğurlary öz içine aljakdygyny aýtdy. İtalyalı hünärmen Roberto Mancini Sauda Arabistanyň milli futbol ýygyndasynyň baş tälimçisi wezipesinden boşadyldy. Bu barada milli ýygynlygynyň metbuat gullugy habar berdi. Italiýanyň sport neşriniň habar bermegine görä, İtalyalı hünärmene şertnamanyň wagtyndan öň ýatyrylýanlygy üçin 30 million euro tölenir. Mancini 2023-nji ýylyň awgustynda Sauda Arabistanyň milli ýygyndasynyň baş tälimçiligine belenipdi. Soňky 5 dowuşçukda Saud ýygyndasy diňe bir oýunda ýeňiş gazandy. 59 ýaşyndaky Mancini mundan ozal Italiýanyň milli ýygyndasyna tälim berdi. Onuň tälimçiliginde Italiýan ýygyndasy 2021-nji ýyly Ýewropanyň çempionu boldy. Şeýle hem Italiýan hünärmen Italiýanyň Fiorentina, Lazio, Inter, Angliýanyň Manchester City, Türkiýanyň Galatasaray we Russiýanyň Zenit toparlaryna tälim berdi. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek, hoşta bolun.